Asman. Asman görnähili oğudun, he? Elem goşor. Mehmet, top oynaly mı? Yok, men surat çekçe. Ata, men surat çektim, seretsene. Ay tuveleme. Gatyga bolupdyr. Ata, dünýäň bar bezegi elem goşor gerek. Elem oşara däl. Onda günmi? Olam däl. Inni bildim, yıldız. Yok, şonam bilen okmy. He, bildim. Gül. Ay yok. Ata, ayda. Bilesim gelýär-de meňem, ata ayday. Beýle bilesin gelse, ana kakaňdan soraý. Dünýäniň görki ullukan aýmyka. Hoppa. Ya ullukan deňiz bolmagy mümkin. Güne däl eken. Ya dağmyka. Kaka, Yer näme oğlum? atama dünýäň bar görki elem goşar diýdim. Ataň näme diýdi? Bilmediň diýdi. Ejeň bilýän bolmaly. Sen aýda kaka. Ony dostlaryňdan sonra sana aýdarlar. Kuşlar mı ka? Ay yok. Kebelekler hem değil. Yıllarıma korkunç. Ertekiler dünyasına ören oğudun. Ey wagt. Mehmet, yür top oynaly. Men top oynasym gelen oğa. Oynaýylla. Men gyssalyp bir zaty bilmeli. Nämäni? Dünýäniň görküni. Şonam bilen okmy? Şonam bilen okda çary. Sen aýda. Dünýäniň görkümi? Çari, hani bärik gelsene balam. Men ejem çagyrýar, men gitdim. Aýda. Hey. Şoň hemme kişa bir zada bolýar. Şonam bilen okmy. O oýlamo. Bilemok. Ata, men geldim. Yumuşum bitirensiň ha? Bitirip bilmedim. Hiç kimden soramadyňmy? Soradım. Hiç kim bilen o ekenmi? Bilýärler, Onu näme? aýtmadylar. Näme diýdiler? Şonam bilen okmy diýdiler. Dinle oğlum, tamam, bek bellak koy. Soranmyş bir wagt ay güne bakyp, dünýäniň görküne aýdyp bersene. Gün hem diýenmiş, nuruny döküp, dünýäniň bar görki enedir, ene. Soranmyş bir wagt ýel suwa bakyp, dünýäniň berkine aýdyp bersene. Suw hem diýenmiş, şarlaýyp akyp, dünýäniň bar görki enedir, ene. Soranmyş bozgulan bir ata bakyp, dünýäniň örküne aýdyp bersene. At hem diýenmiş, zülweler söküp, dünýäniň bar görki enedir, ene. Soranmyş bir ene,
şahyra bakyp dünýäniň durkuny aýdyp bersene. Şahyrem diýenmiş beýdine çöküp dünýäniň bar görki enedir, ene. Yeri, inni bildiň balam. Howata. Çyndanam şonam bilemok kenim men. Häzir bir jemin. Ece. Näme oglum? Ece. Men seni gowurýan. Inha mehriban dostlar. Dünýäde iň mehriban insan ol biziň ejelerimiz. Dünýäň iň ýakymly sesi ejelerimiziň balam diýen sesi. Dünýädäki iň süýjü tagam biziň ejelerimiziň elleri bilen bişirip beren tagamy. Dünýäň iň ajaýyp aýdymy ejelerimiziň hudusy. Şoň üçin ejelerimiziň gadyryny bilelim. Şeýdibem dünýäň iň bagtly çagasy bolaly.